aleyküm hormatly dostlar we tanışmışlar. Özbeşiň ýalyk özüň ýani men şu Türkmenistan Atawatan ilim günümi dogan anlaşlan dost ýarlan tanışmışlan kursdaşlan grupdaşlan çıkarlan arasyna geçip häzir bolsa bu aýyň 7-si ýanwar 2020-nji ýyl. O häzir şu evde kameran öwüni görýäňiz. Men can dostlaryň biri, kursdaşlaryň biri Gadir edip men şu bir näçeni aýdym aýtyp berjek bolýar, goşga aýtyp berjek bolýar. Birinci özüň bilen tanıştyrsaň has gawy boljak. Ýyly güne. Sağ olasın, men kızlar vatda hamurdu garaýp diýer Kärim Mollin. Bizim şu aslymyzda şu damany kızlar vatın şu bir aýdym saz türkmeniň aýdym saz ýollary bar da kenkä şolaryň da bir şahalarynyň biri damana şahasy ine şu bilen şu damana şahasyny şu wagt bir ýyly ýaýladan döweden adamlaryň şolaryň nesillerinden bilen şuna damanadan aýtýar köpden şu aýdymdan biri. Onu şu günüme kılıçdan ustak gelip kursdaşlarla diýdarlaşyp otyr. Bunu 5 tane aýdym aýtyp berelim şu wagt nemedik toşumuz diýip bolsa. O bayram tutgaraýyň inisi. Gadap garaş damanyň aňarsy şu esaslarynyň biri gadap gara bayram tutgara şolaryň nesillerinden şu damana ýol esas bizim aýdym saz ýolumyzda. Kızlar vakti umman Türkmenistan'da şu ücret ayrılan yoldan biri. Evet, sağ olun, çok sağ olun fiilin için. Başlayalım. Aydın ayıp bile.
Mehmet aynı akar davet